görnükli türkmen yazıcısı, halifa jurnalist Rahim Esenov aradan çıktı. Türkmen edebiyatynyň aksakkaly, Türkmenistanyň halk yazıcysy Rahim Esenov 96 ýaşynyň içinde Aşgabatda aradan çıktı. Yazıcı özüniň 27 ýyllap ýazan baş kitabyny, Bayramxan trilogiýasyny awtoritar prezidentiň islegine görä üýtgetmän öz hasabyna Moskwada 1000 nusgada çap etdirip, onuň bir bölegini Aşgabada getirdini. Şeýle-de ýurtda döredilýän şahsiýet kultuny gollaman Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk eden üçin gara sany wasalyny, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Deslapky tutsawhanasyna taşlandy. Öý tutsak edildi. Ýaşap oturan howlusy ýykylyp, köp gatly beýik jaýyň ýokarky gatyndaky kwartiralaryň birine göçürildi. Türkmen edebiýaty agyr ýetge sezewar boldy. Onuň ulus aýaly daragty ýykyldy diýip Aşgabatly edebiýatçy Rahim ağa Esenowyň 23 aprelde dünýäsini başgalanyny tasdik etdi. 1927-nji ýylda doglan uruş weterany 1 fevralda 95 ýaşynyň toýuny toýlapdy. Rahim ağa odal öwrenip, sünnälap ýazan eserleri, 20-den gowrak kitaby, soňra adamkärçilikli gatnaşyklary bilen türkmen ýazgy şahirleriniň, jurnalistleriň we beýleki dörejilik wekilleriniň arasynda iň sylanýan dörejilik adamlarynyň biri boldy. Ol Sowet ýyllaryna Pravdanyň, Sowet döwletiniň baş gazetiniň Türkmenistanyň habarçysy, Türkmenistanyň medeniýet ministri, Ýazgylar Birleşiginiň başlygy, Dostluk Jemgyýetiniň başlygy ýaly uly wezipelerdi işläp, hem ýurdun içinde, hem daşary ýurtlarda köp syýahatda bolan, hakykatdan hem köpü gören, 1941-45-nji ýyllaryň uruşuna gatnaşan, onlarça kitabyň awtory bolan tanymal ýazgy, tarihçi alim bolsa-da Türkmenistan garasy bolandan soň häkimetler üçin iň bir oňaýsyz adamlaryň birine görüldi. Bu onuň ýurtda döredilýän şahsiýet kultuny kabul edip bilmezligi ýa-da kabul etmek islemezligi bilen bagly boldy. Hut şu isleg hem ony ýurtda gadagan edilen ýazgylaryň gara sanyna goşdy. Netijede şeýle jogapkärçilikli pursatda susmak ýa-da susturulmak islemän 1990-njy ýyllaryň ortalaryna daşary ýurtdaky neşirler şol sanyny Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyga başlady. Rahim ağa bilen ýurtda döräp gelýän şahsiýet kultunyň arasyndaky gapma garşylyk onuň ilki gaspçylary goşulmalygy, soňra uzak ýyllar iş edinip ýazan taryhy trilogiýasyny, Hindistanda ýaşan orta asr türkmen şahiri Bayramxan Türkmen baradaky eserini goşadyrnak için hemme zady bilýän prezidentiň göwün islegine görä üýtgetmezligi sebäpli ýitileşdi. Soňra rus we ingliz tillerine çap edilen roman Türkmenistanyny Sapar Murat Niýazowyň açyk ýazgarmasyndan soň tarih taýdan dürselýän bahana bilen gadagan edildi. Ýazgy bu eserini 1997-nji ýylda köp ýyla çeken agyr zähmetden soň ahyry öz gowunyny jaý görnüşde tamamlap bilenini gaty begenipdi. Emma hökümet başlygy muňa begenmedi. Bu romanyň 2003-nji ýylda Moskwada özünden ygtyýarsyz çap edilmegi bolsa, Niýazowy hasy dergaza bedeni çalym edýär. Netijede şol wagtlar ýürek derdi sebäpli hastahanada bejer galýan 77 ýaşly ýazgy daşary ýurtda çykardan kitabyny ýurda getirtmek bilen gaçakçylykda, sosial, etniki, dini öğrenci öjükdirmek synanşygyny aýplanyp prezidentiň buýrugy bilen howpsuzlyk işgärleri tarapyndan hastahana togundan çykarylyp mehkemeniň Deslapky tutsawhanasyna geçirildi. Rahim aganyň häkimetleriň öňüne günäsini agraldan ýene bir zat bolsa, onuň Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlygy besetne baradaky talaplary boyun egmezligi. Şol wagt tanymal oppositsioner Niýazowyň daşary ýurtdaky açyk tanqyçysy bolan Awdukuliýew bilen eden telefon gurulmaları barada degişli ýerine wagtyna habar bermezligi boldy. Ýöne halkara hukuk toporlarynyň barha ýygzamlaşan basyşlaryň netijesinde Aşgabatdaky Abaşa elçixanasynyň kömegi bilen Rahim Esenow ahyrynda ilki Deslapky tutsawhanadan, soň bolsa öý tutsawlygyndan boşap 2006-njy ýylda 79 ýaşynda New Yorka baryp dünýäde edebiyat atlyk üçin berilýän ýyllyk syýlaklaryň birini, Barbara Goldsmith adynaky ýazmak azatlygy bayragyny öz eli bilen kabul etdi. Onun Tebigat Tarihi Muzeyi'nin
Umman nurmusularında sözlän sözü Galamdaşlar Merkeziniň 600-den gowrak agdasynyň gaýta-gaýta örtürüp şowhunly el çarpma bilen garşy alındy. Ol şonu meniň ýurdumda belki-de diktatordan başga hiç bir adama beýle syly hormat edilen ok diýipdi. Rahim Esenov'un Bayramxan romanynyň 800 nuskasy Aşgabatda häkimetler tarapyndan ýakylyp ýok edildi. Rahim Esenov, Cüneyt Han, Edil Han ýaly Sowet döwrüne bir taraply kommunistik ideologiýanyň gözü bilen öwrenilen we könäniň ziýanly galyny sedilip görkezlen şahslar şol sanyny türkmen azatlygy diýilen toslama iş esasynda ýok edilen türkmen intellektuallar hakyndaky ýapyk hakykaty açmakda hem DHK-nyň arhiwlerini gözlew, barlyk işlerini geçirip uly tagalla etdi. Emma onuň türkmen hanlar hakyndaky täsir çemeleşmesi hem döwlet ýolbaşçysynyň göwnünden turmady. Halipa Yazzynyň bir ananjyna görä Yazzy islenlik döwürde näme hakynda ýazsa ýazsyn, haýsy janrda eser döretsin, ýöne hökman adamlaryň duýgularyny, pikir garaýşlaryny we protestini beýan etmeli. Ol men öz halkymyň ogly diýýärdi. Azatlyk radiosynyň redaksiýasynyň we yerli habarçylarynyň adyndan merhumyň ýakynlaryna çuňur gynanç bildirýär. Onuň ýygyna galanlara uzak ýaş arzu edýär.